Aşlyk beýnide. Doýu garny nahar ýeňizden soň sizem ajygýaňyzmy? Muň sebäbi nämedik? Bilesiňiz gelýärmi? Onu Türkmen portalynda daşlaşmaň. İngiliz alimlerining täze barlygy adamlaryň ýeterlik derejede nahar iýenlerinden soňam näme üçindir ýene ýeňil ýelpaý iýmitlerden ýüze urup bilmeýänlikleriniň sebäbini düşündirdiler. Barlygyň esas awtory Dr. Thomas Sandbrook'un aýtmagyna görä, semremek meselesi adamyň diňe bir şahsy tertip düzgünü bilen bagly däl. Ol muny semizlik dünýä derejesinde saglyk goraýşyň düýpli meselesine öwrüli. Emma oň artmagyny erk ýa erksizlik bilen baglamak näme dogrudur? Bu biziň iýmitden dol gurşawymyzyň we işte açıcı çağırışlara bolan täsirlenmämiziň bedeniň tebiği işden duýup bilijligini basyp ýatyrýan anyň alamatydyr diýmek bilen has düýüpli düşündirýär. Synaga 76 adam gatnaşdy. Olar syla hökmünde süýjülükler we ýeňil tagamlar berilýän oýun oýnadylar. Oýunyň dowamyny olaryň beýni işçenligi elektroensefalografiýa enjamynyň kömegi arkaly iýdarlanýar. Barlyk netijesini nahardan soň ýene bir zatlar iýmek isleginiň peselendigi, ýöne beýniniň syla almak bilen baglanyşykly belginiň iýmitin suratyna öňküsi ýaly işçen täsirlenýänligi anyklandy. Bu barada Appetit jurnalyna çap edildi. Netijede Günnogor Angliýa we Plymouth universitetleriniň hünärmenleri öz geçiren barlyklaryny aýdylşy ýaly adam bedeni fizik taýdan doýanan bolsa beýniniň iýmitleriniň suratynyň we ýetinden täsirlenmegi dowam edýän üçin biz zol ajygýan ekeniz. Sizem İngiliz alimleriň çykaran şu netijeler bilen alalaşýaňyzmy ýa-da oň başga bir sebäbi barmy? Pikirleriňizi tesvirlerde belläň.